Prezident ýanygyç energetika toplumundan nägile bolýar? 5 resmi bir käýin jaldy. 2 fevralda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun ýanygyç energetika toplumy boýunça iş maslahatyny geçirdi. Oňa toplumyň ýol başçylary hemde käbir vice-premierler gatnaşdy. Bu barada TDH habar berýär. Maslahatyň dowamyna prezident dünýäde bolup geçýän wakalar bilen baglylykda energetika bazarlaryna durnuksyzlygyň ýüze çykanyny, dünýä ykdysadyýetyne emele gelen yaramaz ýagdaýlar sebäpli ýanygyç bazarlaryna çiğ neftin we neft önümleriniň sarp edilişiniň düýpli onu aýtdy. Dünýäde emele gelen ýagdaýlar ýurdumyzyň önümçilik we maliýe görkezijlerine yaramaz täsir ýetirýär. Neftin bahasynyň aşağı düşmegi sebäpli neft önümleriniň nurky peselýär. Bu önümler bolsa ýurdumyzyň neft gaz toplumynyň eksport edilýän esas haritlarynyň biridir diýip resmi media prezidentiň sözlerini getirýär. Soňra prezident ýanygyç energetika pudugyny değişli karhanalaryň bir näçe ýol başçysyna nägilelik beýan etdi. Döwlet baş tutany Türkmengaz döwlet konserniniň başlygy Batyr Amanow karhanalarda işleri guramak boýunça käbir kemçiliklere ýol berilýändigine nägilelik bildirdi. TDH ýol berilýän kemçilikleri agdamaýar. Şeýle Berdimuhammedow Türkmenneft döwlet konserniniň başlygy Güýçgeldi Baýgeldiýew konserniň netijeligini hemde düşegüntligini ýokarlandyrmak boýunça işleriň depgüniniň pesligi üçin nägilelik bildirdi. Prezident Türkmen Geologiýa döwlet korporasiýasynyň başlygy Merdan Roziýewiň hasabatyny dinläp bu karhananyň işine de nägilelik bildirdi we täze neft gorlaryny gözlemegi we ýüze çykarmagy hemde neft gaz känlerini açmagy işlerini çaltlandyrmagy tapşyrdy. Türkmenmaşdaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň baş direktory Döwran Çişiýew karhananyň işlerini haýal ýagyllyga ýol berilýäni üçin prezidentiň nägileligine sebäp boldy. Oňa içerki sarp edijileri neft önümleri bilen üpçün etmek, eksportyň gerimini artdyrmak ýaly wezipeler tapşyryldy. Maslahatyň dowamyna prezident Halkara Neft we Gaz Universitetiniň rektory Şahym Abdurrahmanow ýüzlenip geologiýa, gözleg, neft gaz çykaryş we gaýtadan işleýiş ulgamlarynyň ýokary derejeli hünärmenler bilen talaba laýyk üpçün edilmeýändigini belledi. Şeýle Berdimuhammedow bu ugurda CNPC, Dragon Oil, Hyundai, LG, Lukoil, Areti ýaly halkara kompaniýalaryň okuw merkezleri bilen hyzmatdaşlygyň ähmiýetini notady. Ýygnakda ýanygyç energetika pudugyna gözewçilik edýän vice-premier Muratgeldi Meredowa söz berildi. Prezident onuň hasabatyny dinläp pudugyň işlerini nägilelik bildirdi. Berdimuhammedow vice-premieriň ünsüni neft çykarmagyň şol sany öňümi paýlaşmak hakyna kılalaşyklar boýunça neft çykarmagyň möçberiniň peselmegine çekdi. Ondan sanlary gowlandyrmagy, neft guýlaryny awatlamagy, geologiýa gözlegi işlerini güýçlendirmegi, pudugy daşary ýurtly maýadarlary çekmegi, täze eksport uğurlaryny gözlemegi we hünärmenleri kämilleşdirmegi talap etdi. Ýyly beýan eden nägileliklerinden soň prezident vice-premier Muratgeldi Meredow, Türkmenneftiň başlygy Güýçgeldi Baýgeldiýew, Türkmengazyň başlygy Batyr Amanow, Türkmen geologiýanyň başlygy Merdan Roziýew, Türkmenmaşdaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň baş direktory Döwran Çişiýew bir käýin çygylan etdi. Prezident vice-premier Gadyrgeldi Müşikow neft gaz toplumynyň maliýe ýagdaýyny gözewçilikde saklamagy, Baş prokuror Batyr Attaýew toplumyň maliýe ykdysady görkezjilerini seljermek işlerini dowam etdirmegi tapşyrdy. Prezidentiň ýanygyç energetika toplumynyň ýokary derejeli resmiýlerini oglan eden bir käýinji ýurtda ýeti ykdysady krizisiň dowam edýän wagtyna adamlaryň ýeňillikli adyk önümlerini satyn almak üçin döwlet dukanlaryny ýertirden uly nowatlary emele getirýän pursatyna hemde gara bazarda milli puluň öz hümmetini epesli ýitirýän mahalna gabat gelýär. 3 fevralda Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary paýtagtda medisina işgärlerine COVID-19-a garşy Sputnik Rus waksinasynyň edilip başlandygyny habar berdiler. Bu aralykda marada maska rejiminiň berjä edilişine gözewçilik güýçlendirildi. Polisiýa jemgyýetçilik transportynda barla geçirýär we maskalary nädogry geýen ýolagçylary tutmak edýär, hem jerimet alýar, piýadalary hem jerimet alýar. Mardak habarçylaryň sözlerine görä, polisiýanyň reýtleri köçelerde we jemgyýetçilik transportynda şol sanda şäher awtobuslarynda we şäherçiler bilen etraplaryň arasynda hereket edýän awtobuslarda amal aşyrylýar. Şu ýerden Bayramaldan Mary şäherine barýan ýolda awtobus 4 kedek saklandy. Polisiýa awtobus ýolagçylarynyň sanyny we ýolagçylaryň maskalarynyň bardygyny barlady. Awtobus Mary şäherine girenden soňam ýene 3 kedek saklandyk we gaýtadan barlandyk diýip ýolagçylaryň biri adynyň agdalmazlyk şerdi bilen 3 fevralda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä polisiýa maskasy nädogry geýlen diýip hatap eden ýolagçylary ulagdan düşürýär we jerimet alýar. Burnundan tehil aşak düşen maska
düzgün bozmak hasaplanýar. Şeýle-de piýadalar hem hökmany maska giymek düzgünni, bozýanlary ýüze çykarmak boýunça geçirilýän çärelerin güýçlendirilýändigini duýdular. Marinin köçelerinde, ähli köpçülük ýerlerinde we howlularda adamlaryň maska dakyşlary barlanýar. Mundan başga da döwlet edaralarynda hem hususy kärhanalarda polisiýanyň reýtleri ýygy-ýygydan geçirilýär. Habarçylaryň aýtmagyna görä, polisiýa birden edaralara barýar we maskany talaba laýyk giymedik birini tapsa, ozalkyklary ýaly ýolbaşçylaryň ýanyna baryp şol ýerde jerime salmaýar eýsem, desene polisiýa bölümine ekidýär. Türkmenistan berk çäklendirmeleri we maska giymek talabyny 2020-nji ýylyň iýul aýynda bütün dünýä Saglyk Guramasynyň koronavirus boýunça toporunyň ýurda sapar eden wagtynda girdipdi. Hema Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda koronavirusyň ýokdugyny öňe sürüp, durmuşa geçirilýän talaplaryny ýokunç keteleriň öňüne almak çäreleriniň bir bölegi hökmünde öňe sürýärler. Türkmen häkimetleriniň maska düzgünni bozanlar bilen alyp barýan görüşi ilata yaramaz täsir etirýär. Käbir ýagdaýlarda bu adamlar üçin işini yitirmek töwekkülçiligi döreýär. Habarçylaryň maglumatlaryna görä, 3 fevralda polisiýanyň jemgyýetçilik ulaglaryna eden reýtlerinde maska düzgünni bozanlyk üçin ýerden saklanan ençime ýolagçy diňe gün ortadan iş ýerine baryp bilipdir. Ýer saat 8-de işe barýarka saklanan adamlar polisiýanyň ýörüýti awtobusunda 4 sagatdan gowrak wagt geçirdiler. Polisiýa täze düzgün bozanlary gözlemek üçin şäher köçelerini aýlanyp diňe 12:20-de polisiýa bölümine tutan adamlaryny alyp barypdyr we jerime ýazýança ýene bir sagat geçipdir. Netijede köpüsi öýlen sagat 2 töwerege iş ýerlerine baryp bilipdir. Polisiýa işgärleri jemgyýetçilik transportynyň içindäki ýolagçylaryň sanyna hem gözegçilik edýärler. Awtobuslarda adam köp bolmaly däl. Dik duran ýolagçylar tapylsa sürüjilere jerime salanýar. Sürüjiler bu talaplary ýerine ýetirmegiň mümkin däldigini aýdýarlar. Sebäbi jemgyýetçilik ulaglarynda adatça ýolagçylaryň aşy köp bolýanlygyny belleýärler. Mardak habarçylar ýerli resmiýleriň ilatyň maska dakynmagyna gözegçiligin güýçlendirilmegini, vaksinasiýanyň başlanmagyna görülýän taýýarlyklary bilen düşündürýärler. Vaksinasiýa marada entek başlanmandyr. Aşgabatdaky habarçylarymyz bolsa, paýtagtda saglyk işgärleriniň Sputnik vaksinasynyň ilkinji sanjymlaryny ýem alyp başlandyklaryny 3 fevralda habar berdiler. Ikinji sanjym 3 hepdeden berdiler. Mundan ozal habarçylarymyz ortaýatyň koronavirusa garşy sanjymynyň 15 fevralda edilip başlanjagyny aýdypdy. Ilata koronavirusa garşy sanjymyny etmek üçin taýýarlyklar ýanwar aýynda başlandy. Vaksinasiýa ediljek adamlaryň sanawlary düzüldi we Sewet Lukmançylyk edaralarynyň işgärlerine tälim berildi. Paýtagtda 60 ýaşdan uly adamlaryň gany barlandy. Liwapda COVID-19 keseline garşy vaksinalar edilmeli adamlardan zerur resminamalar şol sanda elektron saglyk kitapçasy talap edildi we bu uly nowatlary döretdi. Ýurtda hasabalynan koronavirus hadisalarynyň düýpden ýokdugyny resmi taýdan eglan edýän türkmen ýolbaşçylary koronavirusa garşy orsetde öndürilen vaksinalaryň ikisini izlediňä resmi hasap aldy. Hema Türkmenistanyň häkimetleri öz ilatyna koronavirusa garşy vaksinasiýa degişli çäreleriň jikmejiklerini ma'lum etmedi. Şu gündür Aşgabat şäheriniň Bagtyarlyk etrabynyň ýaşaýjylary kagyz işleri bilen bagly bir päsgelçilik bilen ýüzbeýüz galýar. Etrap polisiýasynyň ilaty ýazga alyş bölümi ýaşaýjylary hasapdan çykarmak üçin ýa-da hasaba goýmak üçin zerur bolan tölegleriň nagd görnüşine tölenilmegini talap edýär. Azatlyk radiosynyň habarçysyna görä, polisiýa bölümi tölegin geçirilenligi barada raýatlara hiççilik kwitansiýa bermeýär. Habarçynyň maglumatlaryna görä, paýtagtyň ýaşaýjylarynyň dokument üçin nagd töleg talap etmek işlerini Bagtyarlygyň etrap polisiýasynyň ilaty ýazga alyş bölüminiň müdiri we işgärleri gatnaşýar. Geçirilen tölegler barada raýatlara resmi taýdan hiççilik kwitansiýa ýa-da girdeje edilenligi barada başga bir dokument berilmeýär diýip bir Bagtyarlyk ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Etrabyň nagd töleg talaby türkmen häkimetleriniň ýurtda dürli hyzmatlary sanly ulgama geçirýänliklerini gaýtalaýan wagtyna gabat gelýär. Raýatlar ýaşaýan ýeriniň ýazgysyny ýütkeden halatyna Bagtyarlyk etrabynyň bir ýaşaýjysyna görä, olardan dokumentleri kabul etmek, zerur blankalary kompýuterde doldurmak gerek bolan dokumentleri gözden geçirmek ýaly hyzmatlar üçin etrap polisiýasy 20 manat meşberine nagd pul talap edýär. Galyp ertede taýýar dokumentlere möhür
basmak we gol çekmek üçin polisiýanyň ilaty hasap alyş bölüminiň müdiri raýatlardan 25-100 manat aralygyna tölew talap edýär. Habarçy bilen gurrundaş bolan bir etrap ýaşaýjysy bu tölegler boýunça raýatlara kwitansiýa berilmeýändigini gaýtalady. Azatlyk radiosynyň bagtýarlyk etrabynyň polisiýa bölüminiň kommentariýa almak synaşygy netije bermedi. Türkmenistanyň resmi we ýarym resmi habar serişdeleri ýurtda maliýe ulgamlarynyň kämilleşdirilýändigi, sowda we beýlik hyzmatlary üçin nagd tölew mümkinçilikleriniň giňeldilýändigi barada wagtly habar berýär. Galbertede döwlet edaralary nagd ýa-da nagd islenlik tölew üçin raýatlara kwitansiýa bermeli. Şeýle-de raýatyň ýaşaýan ýeriniň ýadgyzy soňky wagtlarda Türkmenistanyň has ähmiýeti ýa bolup başlady. Sebäbi döwlet dukanlary subsidiýalenen azyk haritler üçin alyjylardan olaryň ýaşaýan ýeriniň ýadgyzy barada kepilnama talap edýär. Mundan odal Azatlyk radiosy bu kepilnamany almak üçin ýurduň dürli künjeklerini raýatlaryň görýän görgüleri barada habar berdi. Raýatlaryň ýaşaýan ýeriniň salgysy baradaky guwahaty şäher ýerlerine öý müdirlikleri owa ýerlerine geňeşlikler berýär. Türkmenistan Sowet häkimetlerinden miras galan propiska düzgünni saklap galýar. Raýatlaryň ýaşaýan ýeriniň ýazgysy onuň pasportyny belli galýar. Adamlar bir etrapdan başga bir etrapa göçenlerini olardan täze salgylar boýunça hasaba durmak talap edilýär. 2020-nji ýylyň sentýabryna Türkmenistanyň raýatlaryň içerki pasportyny resmileşdirmek, bermek, olary ýaşaýan ýeri boýunça ýazga almak hem-de ýazgydan çykarmak wezipeleri Türkmenistanyň içeri işler edaralarynyň üstüne ýüklenildi. Oktýabrda Azatlyk radiosynyň habarçylary Lewap hem-de Mar welaýatlaryna ýerli häkimetleriň raýatlaryň pasport maglumatlaryny ýygnap başlandyklary barada habar berdi.